Jakşıdan jaman jönünde suralıptır deydi. Oşonda jakşı men bilbeymin, Allah Taala bilet dep жооп beripdir. Anan jamandan jakşı jönünde suraganda al uşu jan talaşıp аны jamandaptır deydi. Emin bul dünyada bir adamdın jakşı jamanın bilgibis gelse, anın süylögön sözüne karayt ekenbiz. Dilde emne bolsa tilden oşo tögülöt. İçki dünýöňde emne bolsa sırtka oşol çıgat degen. Maulana Hazretleri uşunday degen eken. Ey insan, sen karasan görgönüň menmin degen eken. Birok görgön özüňsüň degen eken. Bul degen nerse emne? Eger jakşyny görür turgan bolsa, jakşı akylyň, jakşylyk oýlop, gözüň jakşyny görür turgan bolsa, bardyk nerse jakşı. Eger akylyň buzuk bolsa, bardyk nerse jaman bolat dep. Geliňizler daima jakşı adam bolgonga hareket kılaly. Jakşı ekenimizde ne dalildeyt? Oguzubuzdan söz tögülgön sözdör dalildeyt. Daima jakşyny görüp jakşı süýleýli. Allah Taalam jakşylardyň arasynda kılsın.